Adana maslamalı mı? Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. İnşaallahu Teala bugünkü getirilen tapamız veciz kıtamızdan el-ezan, azan nime. Azan dil taýda näme el-i'lam diýme. Bir zadyň näme, bir zady yglan etmeklik. Bir zady yglan etmeklik, jar etmeklik, el-ezan diýmeklik. Näme? Dil taýda bir zady yglan etmeklik, bir zady jar etmeklik. Din taýdan azanyň manysy näme? Namazyň wagtynyň girenligini yglan etmeklik. Namazyň wagtynyň girenligini yglan etmeklik üçin ýa-da namazyň giren wagtyny näme? İlewne bildirmeklik, jar etmeklik üçin näme? Aýdylýan belli bir sözlere İslamda azan diýilýär. Madil taýda umumy bir zady yglan etmeklik, umumy bir zady jar etmeklik näme? Azan. Ama din taýda godan tutulýanlarda näme? Namazyň wagtynyň girenligini yglan etmeklik üçin, jar etmeklik üçin näme? Aýdylýan käbir sözlere näme diýilýär? Azan diýilýär. Hukmuhu ne giriyor? Hukmu näme? Sünnet mi? Wajib mi? Näme? El-ezan. Huwa el-i'lam, inne näme din taýdan manysy aýtdy? Huwa el-i'lamu bi dukhuli waqti-s-salati bi alfazin mahsusatin. Aşansy diýende ýatlaýan. Din taýdan azanyň manysy şu. Azan nimet näme? Huwa ol bir zat näme diýip i'lan etmeklik diýär. Jar etmeklik, bildirmeklik diýär. El-i'lam bildirmeklik, jar etmeklik. Duydurmaklyk adamlar nämäni biduhuli waqti-s-salat namazyň girenligini. Şunu. Ýöne adamlar öýlen wagty boldy diýen bilen bolýarmy? Ýok. Bi alfazyn mahsusa ödüniň bilen belli aýtmaly sözleri bar. Başy 4 tekbirle başlaýar, ahyram näme? La ilaha illallah bilen bitirýär. Hukmu näme? Wa huwa wajibun. Wajib. Hukmani suratda. Her obada näme? Azan aýdylaýmaly. Şunuňmy? Şoň üçin ulama hemmesi biragızdan näme diýer? Bir oba azan aýtmaklykdan boyun açylsa te azana gelýän çäde garylýarlar. Şunuňmy? Bir oba bardyk azan aýdanaklar. Häkim ýa-da aýtdy, siz o obada günne 5 wagtyna owan halky üçin, musulmanlar üçin namazyň girenliginiň wagtyny yglan edin, azan aýdyn diýdi. Ol owaňa näme o adamlary aýtjak geldi, te aýdylýança öldürýärler. Şunuňmy? Hükmü wajib. Şunuňmy? Bu näme umumy mescitlerde musulmanlar arasynda. Emma mescitde aýdylly, men mescitden daşrakdan ýaşaýan. Edil men näme jemaada barmaklyk men boýnumda däl, parda. Şunuňmy? Mescitde men öýümüň arasy 3 kilometr. Şunuňmy? Ýöne mikrofon esasynda men adany eşitýän. Indi şo jemaada barmaklyk maňa wajibmi, sünnet? Ha? Sünnet maňa. Sünnet. Şunuňmy? Sünnet. Enne, ýöne azan aýtdym. Wajibi gaçdym owaň boýundan gaçdy. Indi men öýümde azan aýdy bilýärmi? Ýene aýdy bilýän. Hökmü näme? Sünnet bolýar. Şunuňmy? Bir owada azan aýdylandan soň, bir jemaagatyň näme? Azan namaz wagt yglan edilenden soň, bir ýatyp galdy, ýetişibilmedi. Ýatara girdi meýdany gysady, parda ýetişibilmedi, jemaat ýetişibilmedi. Öýünde namaza gosa näme? Azan aýtsa sünnet. Aýtmalylar diýilen zat ýok. Şunuňmy? Menem aýtjakda näme? Aýdy bilýär. Sünnet we aýtsa ýadgarlanagam, aýtmagy da ýadgarlanak. Emma aýtsa näme bolýar? Oň hakynda sünnet bolýar. Emma mescidiň hakynda, owaň hakynda, ýurdun hakynda wajib biri etmese de näme bolýar? Baryň boýnuna günahkarçylyk barýar. Şunuňmy? طيب دليل نامه عن مالك ابن الحويرثي أن النبي صلى الله عليه وسلم قال ده مالك ابن حويرثي صحابة في غمم نامه bu hadisen näme Buhari Müslim'de var. İza hadaratis salatu eger namazın vakti gelse diye näme etmeli? Fel yuezzin azan aýtsyn diye. Fe näme ta'qib namazın vakti girdi mi dessine gönü. 2-de girýän bolsa 3-de azan aýtmalylar. Giren wakty dessine. Şunuňmy? Fe şo manyny berýär. Fel yuezzin. İzinde fadan soňky gelýän lam näme? Lamul emr. Lamul emr, lamut tawkid, lamut tawkid bolanmasa näme bolardy? Üstün bolardy mudari. Bu näme boldy? Sakin boldy. Fel yuezzin dessine emr. Wal amr indana näme usul fiqh ulamalar näme de? Wal amru lil wujub. Şunuňmy? Taýb wajib, gaçan wajiblikden gaçyp sünnete gelýär. Bir ýerde azan taşlananyny bilsek.
ya da billik ve Rasul'a ikrar etti. Sarif gerek. Şon vaciplikten sünnete gaçyp näme çykaryan gerek. Bami? Yok. Şoň şu näme emirligine gali, emrem näme lil wujub diýer. Senlik bir emir tapdykmy şon emirlikden çykaryan bir zat gabat gelýänse şoň wajipligine goýýar. Fel yu'ezzin ya desene näme hukmani suratu azan etsin lekum siz üçin ahadukum içinizden biriňiz wal ya ummakum akbarukum diye ve içinizde ulyňyz amam bolsun diye. Wal ya ummakum adam amam bolsun diye. Enne cemaat tapılan ýerde näme cemaat bolubilinjek ýerde cemaatdan namaz okumaklyň hukmy näme eken? Wajib eken. Şoň üçin käbir näme 4 mezhebiň içinde käbir mezhepler näme diye? Cemaat sünnet diýerler. Şunu ne gaplarynda mescit var, dogry dämi? Ihtiyarym istesem okayan sünnet amal etdigim bolýar, okamasam men näme günah etdigim bolany. Ýöne näme asly rajih mezhepde näme cemaata bary bilýän adam. Ha, cemaatda okamaklyk näme wajib. Şunu neden allyk? Lam tawkid geldi. Lamul emr geldi. Son faqad amarahu sallallahu aleyhi ve sellem. Ha bil azan peygamber sultanameti emretti diye azan etmeli. Vel emru lil icab kema huwa ma'lum. Yani emre bu ta'limin musulmanın yani belli da. Haçan emir gelse Allah'dan ve Resulü'nün buyruk gelse ama vacip dip düşünmeli. Tayyib ve an Enes enne Nebiy sallallahu aleyhi ve sellem ve yine Enes radıyallahu anhu'dan hadis geliyor. Bulan Bukhari Müslim'de geliyor. Nâme diye kana iza gaza bina kavmen. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kana iza gaza. Haçan nâme gaza, gazwat etse, cihad etse diye biz bilen, yani biz bilen cihada etse diye düşündünmü? Kavmen, bir kavmin üstüne, bir tiran, bir milletin üstüne biz bilen näme boşunması olup, biz bilen cihada etse diye lem yekun yagzu bina diye, biz bilen olur näme, biz bilen urşa başlamazdı diye, yani bizi urşa uğratmazdı diye hatta yusbihata damat yança ve yandura seret yança diye damatan sonra näme seret diye dinleýärdi diye. Fe in semi'a azanan eger näme ol milletin ol olan azan aýtýandan eşte keffe anhum olara degmez eýem olar näme musulman şunu eýem olar islamyň iň ulu alamatyny etýärler. Ve in lam yesma azanan azan eşitmez eýem ol olan musulman dälligine delil agara aleyhim olan üstüne näme derdi çodordu diye agara çodordu olan üstüne. Görýän mi azan diýýänden islamyň bir iň ulu alamatlarynyň biri. Rasulullah şol olan musulman owamy musulman owa del. Şonu nädip bilýän eken? Oturup dinleýän eken, daňa çenni garaşýan eken. Fecr azan aýdyldy, musulman başga owa geçer. Azan aýdylmasy eýem şol owaň näme kafirdigine höküm edip näme şodýan eken. Ýöne gördük bakdyk biz ýakynan bir owaň musulmanlygyny bilip düşündüňmi? Ýöne azan taşlar. Biz kafir diýmeýäs. Şunun günahkar siz diýär. Şunun azana durun diýär. Azana da durmasalar häkimiýetiň İslam häkimiýetiň diýen netmesede mämuli te azana durýança. Garşylyk görkezdiler, te garşylyklaryny aýyryp azana durýança uruş etmelen bolsa uruş etmeli bolýar. Nusada gazadida gazwa bilen seriýan tapawdyna. Ama Rasulullah'ın döwründe näme gazawatlar diýär, seriýeler diýilýär. Rasulullah bir goşuny gurasda, şo goşunyň içinde ödem bolsa näme şoňa gazwa diýilýär. Düşündiňmi? Emma baýdagy bir sahaba berip ödem Medinede galan bolsa, şo jengde ýok bolsa seriýe diýilýär. Düşünipdimi? Tayyib. Inne azanyň hukmuny bildik, ýagdaýyny bildik. Fadluhu. Näme fazilaty bar azanyň? Azan aýdan adama. An Muawiye radıyallahu anhu ennen Nebiy sallallahu aleyhi ve sellem قال. Bu hadisem näme İbn Mace'de gelýär, Müslim'de gelýär. Näme diýär? İnnel muezzinina atwalun nasi a'naqan yawmal kıyamet. Kıyamatda en boyuzynlar näme? Boynuzynlar näme? Azançylar diýär. Şunu. Kıyamatda näme en boynuzynlar kimler? Azançylar. Näme üçin? Hemmeden boyuzyn bolýar o dünýede azançylar. Täsir şu dünýede näme hemmänkiden sese ursam bolan şonky. Şunu günne 5 wagtyna gyýgyr ýa bir owada bir näme 100 adam ýaşaýar, 1000 adam ýaşaýar. Günne hemmäň sesinden artyk sese çykýan kiminki? Azançyň kyryn günne 5 wagtyna azançy gyýgyryp sesini hemmekşe eşitdirýär. Azançyň sesi eşitilenine hemmekşe durup näme etýär? Sesini kesip azançyň ýerinden näme etýär? Azan gaýtar, şoň üçin kıyamatda da näme hemmeden boya mudin bolmaly bolýar. Wa an Abdurrahman ibn Abdullah
ابن عبد الرحمن عن أبي سعسعة الأنصاري ثم المازني عن أبيه أنه أخبره أن أبا سعيد الخدري قال له أبي سعيد الخدري نامديا ينقي قاقتنا مازنين قاقتنا نامديا قال له إني أراك تحب الغنم والبادية فنما çöl beyawanna meydanına näme çoponçuluk etmekliği goyun mal gara bakmanı gowworyanın gördüm diye. Yani adamın fıtratı näme şeylerken goyun bakmaklığı meydanına yokarak näme mal gara ben bolmaklığı gowworyanken yanqin atati mazinin näme qaqadi yanqa Ebi Sa'id el-Hudri näme diye فإذا كنت في غنمك أو في باديتك yani näme meydanına örüňde sürüňde mallan yanında bolsaň diye فأذنت بالصلاة أذان نماذا قمقلو شلوم أذان أيثان دي أي من يكوذم لا يدي بيچinden ay daima diye فارفع صوتك بالنداء يكوذم موثن نداء بالنداء دي بالأذان أذان أيضا نما فارفع صوتك سيسن نما قالرب غيغرب aytqan neydi näme üçin فإنه لا يسمع مدى صوت المؤذن إنس ولا جن ولا شيء إلا شهد له يوم القيامة. Çünkü azançın sesinin yeten yerine ins bolsun, cins bolsun, başka da näme zatlar bolsun diye kıyamatta şoňa şahit bolarlar diye. Şimdi Rabbim şu kulun plan yerde azan aydı, plan yerde namaz okaptı. Şoň üçin sesin alır diye فإنه لا يسمع مدى صوت المؤذن diye. Çünkü näme müezzinin azanının meda yeten yerine kim esdi diye. Ins bolsun, cin bolsun, wala şey başka da näme zatlar bolsun diye illa şehide megerem hemmesi şahit bolarlar kıyamet gününde näme oňa. Qala Ebu Sa'id, soňam Ebu Sa'id aydan soňam näme diye semi'tuhu min Rasulillah. Şunu Rasulullah'dan eşitdim diye. Men sözüm dälli. İnne näme sifatuhu. Näilek suratda azan aýdylýar. İnne näme bir wada bizimkiler gen alma mahmal nädip namazyň sypatam ýazyly bilýär azanyň. Yani hemmekşe belli azan mı da doğru değil mi? Yok. Hemmekşe belli dine bir sıfatı var. Bundan başka da azanın aydılış näme görnüşleri var. Azanın näme üç görnüşü var. Kitap näme bir görnüşünü getiripdir. Soň bir kitabın başında malar. Sıfatuhu. An Abdullah ibn Zeyd ibn Abdi Rabbihi qala diye. لما أجمع رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يضرب بالناقوس وهو له كاره لموافقته النصارى طاف بي من الليل طائف وأنا نائم رجل عليه ثوبان أخضران وفي يده ناقوس يحمله قال فقلت يا عبد الله أتبيع الناقوس قال وما تصنع به قلت ندعو به إلى الصلاة قال أفلا أدلك على خير من ذلك فقلت بلى قال تقول الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله ثم استأخر غير بعيد قال ثم تقول إذا أقمت الصلاة الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. نعم ديا şu hadi ilkülene sahabani atlalın Abdullah ibn Zeyd ibn Abd Rabbihi. Şu sahaban şundan başka rivayet eden hadisi yok. Şunun mu? Dine azan hadisin rivayet eden sahaba. Sahaba da başka da var. Yani şu sahaban şu hadisten başka rivayet eden hadisi yok. Ve şu sahabada düş görme onun sebebini aytdı. İlki gıykası alalım. Näme bir wada Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem namazda üýşenlerini takminan bilerdiler. Inne wagtyra bolanlar adamlar üýşenler diýip näme her kim üýşer ekenler. Avançy jarçy ýok eken. Şunuňmy? Medine'de İslam şäherine öwürli. Dogryda mescit gurully, cemaat köpelli, musulman köpelli. Ondan oturup Rasulullah näme teklif etdi. Bir zat etmeli, alamat koymaly. Şu alamat edilenini hemme musulmanlar bilmeli, namazyň wagty ýeripdir, cemaate gelmeli. Şona teklif atylanna kafir näme diýdi? Tüýlük çalalyň diýdiler.
Kafir ot yakalın dediler, kafirem näme dep çalalın dediler. Hemmesem kafirlen etýäner. Tüýdük näme Hristiýanyň ky, Mesihiň ky. Ot yakmak näme mecusun ky. Ondan en soňunda näme Rasulullah tüýdük çalaýyň diýen näme wagtlaýynça Allah'ın birat uğratýança, wahy berýänçe tüýdük çalmakly goýdylar we huwa karihun. Ve adam Rasulullah şonu halamady diýär. Şunuňmy? Ondan şo gecede hemme kişi dağaya, şo dağandan birem kimdi? Şo cemaatda bol cemaatdan gaýdan birem kimdi? Ýanky sahaba. Şunu. Ondan şu näme diýär? Yatir han näme iýiniň düýüş görşelek menem düýüş gördüm diýär. Bir görsem düýüşümde näme? Bir adam näme diýär? Bir adam gördüm diýär. Näme? Aleyhi thawbani akhdaran. Hadise soň geler. Ilki gıýtas alalyk. Näme bir adam gördüm diýär. Özün maşynda näme? Owodun lowlap duran näme? Bir ýaşyl renkli näme adam gördüm diýär. On elinde de näme tüýdük bar ekenni. Şunuňmy? Ondan ýanky näme hay düýüşünde teklip atylan zat, huşunda teklip atylan zat näme? Tüýdükdi. Ondan bolan düýüşünde görýärdim, ýanky näme diýär? Ýanky adama diýdim de tüýdüğünü satjakmy diýdim diýär. Ondan olan sonra da tüýdüğünü näme etjek diýär. Olam şuň bilen çagyryp awama, şuň bilen çagyryp adamlar näme namada ýüşürjek bolduk diýdi. Ýüşürjek bolýar diýär. Ondan ýanky sahaba diýdim, ondan ýanky goran adam maňa näme diýdi? Men saňa bundanam häz haýyrly zat aýtmaýynmy diýdi. Aýt diýdim diýär. Ondan şonu näme? Şu sözleri aýtdy diýär. Şunu. Soňra birat çykanrak gidibem, soň kamada aýtjak bolsaň adam diýär. Şunu aýdyň diýdi. Ondan ýanky turýar. Turup geldim Rasulullah görüň bara ya Rasulullah şuňarak düýüş gördüm. Şeýle bir adam gördüm. Eline tüýdük bar eken. Berdip, satdyp haýyş etdim. Olam näme? Sebäbini soradı. Sebäbini aýtdym. Ondan näme diýdi ýanky perişte? Sonra perişte bolup çykdy düşüne göreni. Şeýdi adam aýtsaňyz diýär. Ve kamada durjak bolsaňda şey diýdi. Sana Rasulullah näme diýär? Sen görän düýüşiň hak düş diýär. Şunuňmy? Hakyky Allah Taalaň bize beren näme ilhamy diýdi. Bar gitdi gıýgyr diýär ýankyny. Ondan bul gıýgyrýa ýanky adam düýüşini aýdylanatdyr gıýgyrýan bir ýerden Allah omor gelýär peýgamberime. Ya Rasulullah näme bu diýär? No peýgamber gurrun berýär, wallahi menem düýüşimde şuňa aqtat gördüm diýär. Omoram gördüm. Şeydi we näme dilýär? Adan aýdylýar. Adanyň tapylmaklarynyň näme sebäbi? Ýöne şu taýda näme bir düşünşmezlik gelmekli ahmak biz düýüşden din alýasmy? Rasulullah ölenden soň biz düýüşden din alamyz. Şunuňmy? Emma Rasulullah'ın hayatyna biri gelip düýüş aýtsa, Rasulullah da ikrar etse, şoň düýüşinden Allah'ymyz bolýarmy ya Rasulullah'ın ikrar edilmekli edenligi sebäpli Allah'ymyz bolýar? Rasulullah'ın ikrar edenligi sebäpli bolýar. Bärde näme? Düýüşden alamyz. Şunuňmy? Şoň düýüşini Rasulullah ikrar etdi, eýär näme? Hem Rasulullah wahy berilen zatdan biri boldy. Ve Rasulullah'ın ikrarı öz nefsinden mi Allah şoňa şonu men wahy diýip etdim diýdiginden bolýar. Allah şoňa näme ikrar etdiýenligi üçin Rasulullah ikrar etdi bolýar. En soňunda adan kimden bize gelipdir? Allah'dan gelipdir. Şunuňmy? Bize ýetiripdir Rasuly. Şunuňmy? Emma Rasulullah ölenden soň näme? Ýanky Abdullah ibn Zeyd ibn Abdurrabbihin ki alaq biri soplar näme haddeseni Rabbi an kalbi huşumda Rabbim düýüşümde näme kalbyma goýdy ya düýüşümde Rabbim eýdidi. Şey düýüşlerinden özlerçe näme käwir sünnetler, ibadatlar, zatlar näme ýasaşyp çykaryp berýärler. Yo Rasulullah ölenden wahy kesildi. Kimin düýüşi ha dinne edilmedik bir dine iterse, bir ibadat iterse on düýüşi ýalan, şeytani düýüş bolýar. Tayyib näme diýär an Abdullah ibn Zeyd ibn Abdurrabbih qala lamma ajma'a Rasulullah Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem etti, karar verdi diye. Ecma yani karar verdi. En yadribe bin nakus. Nakus urmaklığı ne etti diye? Karar verdi diye. Nakus'un neyme? Biz yani tüydük dedik mi? Kamus mesela demiş. Nakus. Urulayan mana şeyler. Hava can. Ulu can nemet diyendir. Nakus urmaklığı karar verdi diye. Nakus urulayan. Can nemet diyen olun. Can urmaklığı. Ve huve lehu kârihun ve ödem nämetti diye karar berse de halamadı diye şo da. Näme üçin li muvafaqatihi en-nasara Hristiyanlara näme meňdeýänligi üçin. Yani Rasulullah kafira meňdemeklik näme bolanokdy. Ve ummatyna da bolanok. Şoň biz näme gaýtardy? Näme kafira meňdemäň diýdi. Yani bu wagt näme çäre ýok, bir wady üýşürmeli. Şunu wahy gelýänse bir hal tapmaly.
Ýöne näme Allah Taala peýgamberin ummatyn kapyra men demeklikden näme gordy. Şunuňmy? Şo zat edilmedi, karar berildi, edilmeli. Ýöne edildimi? Edilmedi, şunuňmy? Şoň üçin käwr adamlar näme Rasulullah jan nemekde diýen, şunuňmy? Öýler şu wagt käwr meselede käfir men dejek bolarlar. Şu wagt näme? Biziň jumga günümizde uruş etýärler. Şunuňmy? Bayramçylygy jumga gününden aýyryp dinçi günümizde. Biziň musulmanyň dinçi günü haçan? Jumga günü näme? Enne şu wagt näme? Käwr musulman ýurtlaryny şuňa çenli jumga dinçi gün jumga gün. Mysal üçin Saudiýada, Yemen'de, Murtaniýada näme dinçi gün jumga gün. Şu wagt näme? Müsteşrikler gününe karşı nasıl kapırlar ya kafirler görül tutunyanlar näme Saudiýanyň jumuga gününi din gününden aýyryp 6-njy wagtyna getirecek bolýarlar. Delil Rasulullah jan etjek bolla. Etdimi? Edena, şunduňmy? Edena. Şoň üçin ol müşrikler arkasyny tutýanlara näme hadis-i zatil anwat alýarlar. Abi näme Abi Waqidin el-Laythiň hadis näme? Etdimi şolar? Ýöne talep etdiler, gaýtlar. Rasulullah da jana tutdumuş da, ulanylmam İslamda. Ulanylmady, şunuňmy? Gönüşe kararyň näme bolmaýanlygyny Allah Taala näme etdi? Gönümel bir sahabaň duýuşuna goýdy. Gönümel ulanylmadyndan öň ýerine näme şer'i kapyra men demesinden bir zat uğratdy. Şoň üçin Rasulullah we huwa karihun halabady, şunuňmy? Birdanam. Bola birinci etmedi Rasulullah, doğrudan jana ulanmady. Tayyip ulanınan bolsa, enne ulanı diýil, jedegette uturluk ulanı diýip alaly Rasulullah. Söýüp ulanmy ýa-da wa huwa lahu karihun. Halaman ulanny, yerine zat tapmady, düşündiňmi? Emma senin jedegette uturluk ulanyp durýar. Ýani halaman Rasulullah şol kapyra meňdäni üçin ödem, kafira meňdäni üçin halamady ýöne alaş tapmady, näme yerine zat tapmady, şoň üçin goýdy. Inne bizinkiler näme din şugunu aýyryp jumgan aýyryp 6-njy wagtyny getirjek bolýarlar. Düşündiňmi? Yerine bara bizinki. Rasulullah yerine zat bolman üçin jana geçdi, dogry dämi? Emma din kamil bol. El-yawma akmaltu lakum dinakum. Şuun din kamil bol. Kamil bolandan soň inne sen näme üçin kafirin kabirat getirjek bolýar İslamyň aýyryp. Eýer sen kim bolýan? Kafirin kam men demekligi söýüp musulmanyň kam men demekligi ýigreneniň üçin getirjek bolýar. Rasulullah jana alany bilen sen näme kafirin din çykyny alýanyň tapawdy wa. Rasulullah näme şolady almaklygyny iterlen zat näme yerine zat ýokdy. Ödem halamady. Näme üçin kafira meňdeýänligi üçin. Emma sen din dolandan soň dinne näme sen tutjak zadyň, sen kafirden getirjek bolýan zadyň yerine dinne wat. Kafirin 6-njy wagtyny din jetjek bolýan. İslamda bamy din çykyn ýok, şoňa gaýtýar. Ba sen getirmeklik näme? Sen hem dine meň demekligi ýigrenip kafira meň demekligi söýýänligiň alamaty. Düşündikmi? Näme diýe? Tafa bi min el-leyli taifun diýe. Wa ana naim. Wa ana naim yani men ýatyrkam diýe bir taif bir näme gedekçi adam gördüm diýe gezip ýören eken diýe. Ýaryma gelle töweregimde gezip ýördi diýe bir adam. Raculun aleyhi racul adam. Thawbani akhdaran. Näme egen wasam näme iki sanak näme al ýaşyl, dok ýaşyl, owadan renkli näme ýaşyl renkli näme adam gördüm diýe. Tayyip, şu racul sözünden nämen alýar? Düşündiňmi? Nämen alýar? Nekere del. Şoň duýuşuna giren kimdi? Perişte. Perişte şekline girdi, adam şekline girdi. Adam şekline girdi. Doğru dämi? Şoň üçin perişte adam şekline gelip seninle gurlaşy bilýärmi? Gurlaşy bilýär. Edil şoňalyk, jynam adam şekline gelip men saňa näme Hydyr diýip bilýär. Düşündiňmi? Jynam adam şekline gelip men sen peýgamberiň diýip bilýär. Jynam adam şekline gelip men Abdulkadir Jeýlan diýip bilýär. Düşündiňmi? Şoň üçin bir adam şekline çelbeýe wanyna sen ýanyňa men Hydyr diýse men plan diýse, ona özüň allamalal. Jin gelip bilýär. Dogry dämi? Jin gelip seni allaýar. Düşündiňmi? Ýöne näme üçin şuň duýuşunny perişte adam şekline gelse de adamlaň huşuny görýän näme men Hydyr diýip görülýän adama ýa men peýgamber diýip görülýän adama perişte diýen wagtda jinniýet. Inni men sen nelken bar birine men senniýsem men kezzap bolýarmy dogryçyl bolýan. Men kezzap bolýan. Dogry dämi? Men yalançy bolýan, yalan sözde dum bolýan. Yalan söz demek dinne, günämi sowap?
Günah perişte günah etdiyemi? Günah edena. Şununmu? Soňam jinn etdiya kafir wa jinnan. Jinn günah etdiya, gün yalan sözde. Şoň üçin perişte gelip men Muhammed diýena aleyhissalatu vesselam. Perişte huşunda gelip men peygamber diýena, men Hıdır diýena. Emma jinn gelip näme günah bolsa da kafir ol, näme musulmanam bolsa fasık gelip men Hıdır ata diýbilýär. Men Abdul Kadir Jeylani diýbilýär. Şununmu? Soňam huşun gurruny, soňam bu düşünne geldi, huşuna gelmedi. Huşunda Rasulullah zamanında bir sahabaň ýanyna jewap perişte gel, men plan diýen ýer barmy adam suratyny? Ýok. Diňe peýgamberiň ýanyna gelenine onu gören adamlar bar. Ma peýgamberden başga hiç kim ýanyna gelmedi. Emma peýgamberden öňem peýgamberden soňam jinnar adamlary allap men plan diýip adamnyň suratynda gelen ýeri bar. Şoň üçin näme ulamalar diýär bir adam düşümde men Allahny görýän ise, ýa huşumda men Hıdır atany, ýa Abdul Kadir Jeylanyny görýän ise, göreňok diýmedi. Şeyhülislam ibn Teymiyye rahimehullah näme diýär? Göreňok diýmedi. Sebäp isen sen göreňok diýsen o sen sözüň almaýasyň. O hakykatda görýär diýär. Öne sen düşünür diýär. Sen o görýäniň jinni diýär. Şunu. Sen o görýäniň şeytan seni ağdyrjak bolýar. Onuň töwereginden ayetler, hadisler, deliller aýtdy. Emma göreňok diýmedi. Näme üçin? %100 ol çöl beýwana we suwsanyny bir adam gelip hakykatdan suw berýär bunu. Öde men Hıdyrata diýär. Indi sen şuňa ahal ahwalaty göreňsoň, ýok sen şunu görmedin diýsen, sen alarsyň men sözümi ikimiz dost bolsak. Almaýan o. Şoň şüp näme? Ýok, on görenligini inkar etmedenim, şoň gören adamynyň hakykatyny aýtjak bolýar. Şunuňmy? Taýp ýöreýär. Wa fi yadihi naqusun yahmiluhu wa elnada näme? Janmara kenniye yahmiluhu götürüp durana kenniye. Qala fa qultu ya Abdullah, ey Allah'ın kulu, şey dedim diye. Etebi'un naqus, elindeki canını satacak mı dedim diye. Qala ve ma tasna'u bi? Sebebini soradı. Birden satacak dedim de näme ulanacak? Näme diye? Qultu nad'u bihi ila salat. Şoň bilen namazı jaratjak bolýar. Namazı çağırjak bolýar. Şey dedim diye. Qala, onu ýanky düşünne gören näme dedi diye. Efela adulluka ala hayrin min hada? Efela adulluka görkezmäýinmi saňa? Ya da ha aýtmaýynmy saňa? Ya da delalet etmäýinmi saňa? Bundan has haýyrlysyna. Faqultu bela yani eýsenäme. Eýsenäme aýt dedim diye. Qala taqul ona şey dedik diye. Ona ya qada aýt ya Allahu ekber Allahu ekber Allahu ekber Allahu ekber eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü enne Muhammeden Resulullah, eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayyalel salah, hayyalel salah, hayyalel felah, hayyalel felah. Allahu ekber, Allahu ekber, la ilahe illallah. Adana näme? Watynyň girendigini jar etjek bolsaňyz da şey diýin diýdi. Qala thumma ista'khara gayra ba'id. Soňam näme? Biraç aňryk gitdi gayra ba'id, ýöne gaty uzaga däldi. Gaty uzaklaşman biraçygam aňryk giden soňam diýe. Qala aýtdy diýe, soň namazy duranyňyzy jar etjek bolsaňyz da näme iqamat aýtjak bolsaňyz da şey diýdi. Allahu ekber, Allahu ekber. Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayyalel salah, hayyalel felah. Qad qamatis salatu, qad qamatis salah. Allahu ekber, Allahu ekber. La ilahe illallah. Şunlukdami? Enne bu näme azanyň bir suraty. Enne ikinji suraty näme? İkinji suraty nerede gelýär? Ebu Davud'da ve Nesai'de gelýär. İmam Nesai'ň sünnetinde gelýär ve Ebu Davud'un näme Sunan kitabynda gelýär. Adam Ebi Mahzuradan gelýär. Ebi Mahzura diýen sahabadan gelýär. Adam sahih. Näme edil ýanqyalak. Ýöne näme eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü enne Muhammeden Resulullah, eşhedü enne Muhammeden Resulullah wara. Tercih etmeli bolýar. Tercih diýilýär şonu. Yani biz näme etýär? Biziň ýurtlarymyzda ya şu adam takriben näme İslam ülkeleriniň hemmesinde edil ýanqyalak azan edilýär, dogry dämi? Bu birinji suraty. Näme Abdullah ibn Zeyd ibn Abdurrabbih'in näme diýişine göre. İkinji suraty näme? Ebi Mahzuradan gelýär. Hadisem näme? Ebu Davud'da, Sunan Nesai'de gelýär sahih. Edil ýanqyalak ýa eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah, eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Şonu gıygırmadan özüň içinde gaýtalýar. Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü en la ilahe illallah. Son gıygırýan. Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah, eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Son gıygırýan. Tercih edilýär, gaýtalýar. Şunuňmy? Bu ikinji suraty. Son üçüncü suraty wa olam Sahih Müslim'de gelýär. Şunuň. Sahih Müslim'de gelýär. Bulam Ebi Mahzuradan gelýär. Buňky näme?
edil yankıyalar. Edil ikinci surat yalık. Yöne başı 2 tekbir. 4 tekbirde. Şunun. Edil Ebi Mahzuran kıyalık. Ebi Mahzuran kam edil nama İbn Abdurrabbihin kıyalık. Yöne nama tercihla. Nama eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü enne Muhammeden Resulullah, eşhedü enne Muhammeden Resulullah'ını gıygırmadığından içinden aytmaklık var. Ama Müslim'de gelen Ebu Mahzuran kınama edil, yani Ebu Davud Nesai'nkide gelen yalık yönü tekbiri 4 derle basta Allahu Ekber, Allahu Ekber. 2 tekbir ayet yani. Düşünüp değil mi? 3 suratı var. 2 suratı ama 4 tekbir. Yani birincisinde tercih yok, ikincisinde tercih var. Üçüncü nama 4 tekbir derle 2 tekbir yani tercih var. Tercih ama eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü enne Muhammeden Resulullah, eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Daşından aytmadığından ödün ayet yani. Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü en la ilahe illallah. İmam Şafii yine şunu anlamış. Düşündün mü? Şu an şirkâvar mescitlere vardan adansın. Ahmet yani de ki öyle ayet yani. Şafii mezhebinde şu. Ama Ebu Hanife mezhebi rahimahullah kitabını yankı veren hadisini aldı. Şu an için bizim Ahmet'meli. Şafii'nin kınalmalı, Ebu Hanife'nin kınalmalı. Üçüsünü ömdüğür etmeli. Düşündün mü? Üçüsünü ömdüğür etmeli. Son, şuca 2 fetir ve alalım ondan dua edin bunlukça. Kale felemma asbahtu, tamam nam yerden turdum diye eteyte Resulullah gönü peygamberin yanına geldim. Fe akhbartuhu bima raaytu, görün esten vatlamın hemmesini Resulullah'a nama aydık verdim molin. Fe kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, peygamberin nama dedi, inne hâzihi er-ru'ya hakkun inşaallah. Sen şu göründüğü için inşaallah hak ditti. Allah Teala'nın öz nama bir de görkünün var ditti. ثم أمر بالتأذين قولهم برقت نعم جارت ديت فكان بلال مولى أبي بكر نعم بلال رضي الله عنه نعم بلال رضي الله عنه أبو بكر نعم مولى سيدي مولاكم بر صحابة بر قلو عبادة شو قلو planning مولى سيدي شنو مثال شن باردم قلو عبادة بر مسلم قلو satın aldım da koyu gördüm adat ettim نعم şu men mevlam oluyor men elimde adatlan alan adam Bilal'im şu Bilal'im kimdi Ebu Bekir'in mevlasıydı yüeddinu bizalika şon söyleme peygamberimiz Ebu Yankı düş gören adamın sahabanı uğratmakta Bilal'ı uğrattı bar Bilal ağana ettiydi sen Bilal'in sesine şeyle bir uzağa yetken olan ovadan sesine bir yitip olan şon şeydi ama Bilal radıyallahu anh peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem adansıtı oldu vallahu teala a'la ve a'lem. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.